Salam gadyrly watandaşlar, salam mähriban adamlar. Salam Sapar aga, hoş geldiňiz. Hoş bulduk Ogulnur Çaryýewna, salam. Buýur. Sen myhmanyň bu gün biz. Hawa, sag boluň. Indi bu gün biz şu syýasat barada birazjyk gürrüň edeliň. Menä dogrusyny aýtsam, öňler bu syýasat näme, ýa bu din näme, kommunistler näme kän bir çuňňur öwrenemokdym, kän bir ünsem beremokdym dogrusyny aýtsam. Ýöne soňky döwürler ýaňky şu syýasata düşünýänem goşulýar, düşünmeýänem goşulýar, ýa her kim öz şo ýerde bir ornuny aljak bolýar. Ine, şu Sowet Soýuzy döwründen başlasak, o döwürlerde e, dine e, asla garşy çykýardylar. Din hiç hili öňe sürülmeli däl. Dini, ýaňky däp-dessurlar bir il gözüne hiç haçan ýerine ýetirilmeýärdi. Buny hemmämizem bilýäs, ýokary çinownikleriň çagalary sünnet edilmeli bolsa-da gizläp, ogrynlykda bir çet obalara, daşky ýaňky welaýatlaryň bir obalaryna ugradylyp, şo ýerlerde sünnet etdirilip, soň yzyna getirilýärdi-de, meniň bilýänlerim. Indi kommunistler döwründe. Hawa, şeýle. Soňa baka, e, soňa baka ýaňky e, Soýuz, Sowet Soýuzy dagady. On 90-njy ýyllarda. Ondan soň e, indi şu granisalar açylyp başlady-da. Sowet Soýuzy dagandan soň e, bu asly ýewreý ýaňky e, jöhit milletleri e, ählisi Sowet Soýuzyny terk edip başlady. Özlerem gaty bir neme ýagdaýda, şeýle bir templi maşgalalary bilen, tohum-tiji bilen göçüp başladylar. Şo çala, iýlen-çalany bolsa-da gitdiler şolar bilen garyşyp bile. Ondan soň Türkmenistandan başga döwletlere-de ýol açylyp başlady. Indi şol meniň häzir bir aýtjak bolýan zadym FETÖ-çilere getirjek bolýan-da gepiň gürrüňiň bir ujy. Sebäbi her bir döwrüň her bir döwürde haýsam bolsa bir toparlar syýasaty eline alyp eline alýardylar. Indi şu 2000-nji ýyl töwerekleri, 2000-nji ýylyň ýaňy başlan döwürleri Şu Amerikanyň Birleşen Döwletlerine-de Türkmenistandan toplum-toplum bolup immigrantlar gelip başlady. Indi şolaň arasynda Türkmenistanda biz ömür görmeýän zatlarymyzy gördük. Men, men gördüm. Liçni özüm şo kelleleri kapaly Türkmenistanyň içinde hiç kim on ýaly kellesini kapatmaýardy. Ýaňky Teset, tesettur diýen, ha? Hawa, ke, kelleleri durşuna ýalyklary bilen şeýle kapalgy. Olaram reňkli ak ak reňkli ýalyklar bilen kapalýardy kelleleri. Şol 1990-njy ýylyň aýaklary bilen 2000-nji ýylyň başlary şol aralyklarda şol köpelip ýaýrap başlady. Onda meniň gören zatlarym, gözüm bile gören zatlarym şu Amerika emigrant bolup Türkmenistandan gelen watandaşlaryň köpüsiniň şoň ýaly kelleleri kapalydy. Bularam taýpa-taýpa diýen ýaly bir bölüm toplum-toplum bolup gatnaşýardylar, bile gurbanlyk berýärdiler, öz toý-tomgusyna, Nowruz baýram ýene gör, şuň ýaly zatlaryna bile gatnaşyp bile belleşip başladylar. Men şonda geň görüpdim. 2000-nji ýyllaryň başlary geň görüpdim. Bular nirden çykdy? Bular hem türkmençe, türkmen gürleýärler türkmen dilinde, ýöne Türkmenistanda bular ýaly kapaly ýokdy diýen. Nirden emele geldiňiz diýip şeý soramda, biz Türkmenistanda rugsat berenokdylar diýdiler. Bize Türkmenistanda dine rugsat berlenok, şonuň üçin hem biz göç etdik. Indi Hudaýa şükür, Allaha şükür, Amerikanyň Birleşen Ştatlary bize dinimize-de garşy çykanok, gaýtam ýol açyp berdi. Islesek bäş wagtyna namaz okaýas, islesek metjide gidýäs diýip şoň ýaly gürrüňler ýaýrady. Indi men o wagtlar FETÖ kim, FETÖ-çiler kim, Fethullalar kim bilemokdym. Ýöne birden şo türkmenler kellesini kapadyp başlanyny gördüm-de, o wagtlar syýasat zat bilen kän işim bolmansoň, şonda mende bir. Geň zatlar kellem başymdan geçdi-de. Geň zatlar gaty geň gördüm. Bu nirden çykdy bul kellesi kapalylar. Bir Soýuzam-a ýaňyrak dagady, Türkmenistanyň içinde-de gaty bir güýçli depginde ýaňky rus diline ýykgynlyk bardy. Rus dilini bilmeseň üstüňden gülýärdiler. Indi şuň ýalak nemeler bardy. Ol ol döwürde syýasat ýaňky Sowet Soýuzy oýnaýardy. Türkmenleri aslynda şu dini zatlara kän bir baş goşmasyny islemeýärdi Sowet Soýuzy. Ateist, ateistler. Toçno, hawa, ateistler. Indi şol ýaňky Amerikada häzir toplum-toplum bolup ýaşap ýören kelleli kapaly, kelleleri kapaly ýaňky FETÖ-çylar barada gürrüň edeliň. Ine men şu wagt giriş edip berdim size. Sag bol. Bilmeýän zatlam, bilmeýän zatlam köp eken diýjek bolýan-da. Neme, Ogulnur, neme, ýaňky bunuň bu uly taryhy bar. Ýöne şu gün 15-nji iýun Türkiýede 1916-njy ýylda ýagny döwlet agdarylyşygynda synanyşyk boldy, şoňa 8 ýyl bolýar-da. Onam şo FETÖ gurnady diýdiler. Hawa, şondalak bir nemäň ýubileýine deňk geldik-de. Şu günem ýagny Türkmenistanyň Türkmenistanda Türkiýäň ilçisi Ýaňky türkmen hökümetine bir taňryýalkasyn aýdýar, ýaňky terrorist FETÖ mekdeplerini ýapanlary üçin bir neme bildirýär-de, bir položitel neme. Ýöne hiç biri ynandyryjy däl. O Türkiýäň ýaňky saýyn ilçisiniň nemesi Bular ýalak duýgudaşlyk ýa nemelik bildirmesi. Muň ýörite taryhy bar. Bu FETÖ diýilýän neme? 1967, 69 şo ýyllarda ýaňky sowuk uruş döwründe ýaňky Sowet Soýuzynyň garşysyna ýaňky CIA-nyň bir nemesi bar. Gök guşak diýip, Zelenyý poýas diýýärler. Bu barada bize ýaňky Aleksandr Heýk näme siziň Amerikaňyzyň öňki gossekretary bar. Şol 92-nji ýyl, 93-nji ýyl näme Türkmenistana myhmançylyga geldi. O ýaňky gazaprowod barada neme etmek üçin onuň Bir hepde dagy boldy. Onuň bizem myhman kabul edýän tarapda şoň bir hepde ýanlarynda bolduk. Nahar berdik. Gowy edip. Arak içip bilýän ekenler. Ony deňäp gördük. Onuň şu zelýonny poýas barada kän gürrüň beripdi. Men diýdi şu Eýran tarapyny diýdi. Ädim-ädim gezdim bilýän diýýärdi. O nädip neme diýýärdi, soraýas ony şu Şolar ýalak proýektimiz bar diýýär. Durşuna Sowet Soýuzynyň daşyny, ýagny musulman gök guşak diýmek, musulman nemeleri bilen dolduryp, şol taýdan şolaň täsiri bilen ýagny içine din nemesini salmak bir proýektleri bar ekende. Ne FETÖ döremesi şo döwürlere bagly, ýagny kommunizme garşy göreşmek nemesinde Fetullah neme Gülen jemagaty diýip bir jemagat gurýarlar. Şo 69-njy ýylda bu ýaşulyň indi şu wagt ýaşuly o bir aýagy gördi. Ýaňky başlangyç klas bilgisi bar da. Ýaňky obrazowaniýasy, ýaňky bilim nemesi. Onam doly gutarmandyr. Başlangyç klasam soň nemede gutarýar-da. Soň imam zat bolup, o wagyz zat bilen neme edip ýören neme. Ne bu şu wagt ýagdaýy gaty uly istihbarat örgüti boldy-da. 100 bir nemede 180 döwletde diýýär, bir nemede 135 döwletde diýýärler. 135 bolanda da az däl, 180 bolanda has kän. Şo taýlarda ýaňky faaliýetde diýýär, ýaňky iş görkezýär. Bulaň mekdepleri bar. Bu taryhy gaty neme, men köpden bäri gyzyklanyp ýörün. Özem meni geň galdyrýan ýerlerem bar. Bu istihbarat agy, set diýilýär-de, spesslujbalaryň nemesi. Ägirt uly potensialy bar. 188, 180 demede ýurtda. Ýöne hersinde bir mekdepden bolanda dünýäň zady bolýar-da. Giden holdingleri bar, önümçiligi bar, onnoňam mükemmel kadroý potensialy bar. Onuň ýetişdiriş ýörite sistemalary bar. Şuňa men gyzyklanyp neme edýän. Özüm geň görüp neme edýän-de bir ýaňky başlangyç klas bilimli bir adamyň bular ýalak nemäni gurnamasy mümkin hem däl-de. O bu nemesi aňyrdan gelýän ideologiýasy. Ýaňky ne katoliklerde papa Rim papasy bardyr. O ne musulmanlykda da şunalak ýaňky ähli musulmanlar dünýä musulmanynyň imamy nemesini roluny oýnaýan bolmaly. Şol ýaňky başlangyç bilimli ýaşulyň nemesi. Hawa, buň birnäçe ýüzi bar. Gowy taraply ýüzleri bar. Size görünýäni, halka görünýäni elmydama şol owadan gowy nemesi tarapy. Hakykatdan hem özüňem aşyk bolup gidýäň. Mysal üçin, şulaň başlangyç klasdan, hatda başlangyç klasam däl, sadikden uniwersitete çenli okuwlary bar. O 135, 180 döwletde. Özem kyta-kyta, ýagny Pasifikde bar, Aziýada bar, Afrikada bar. O neme, şu adam iň güýçli nemeleri Orta Aziýa we Azerbaýjanda. Neme, ony ýok etdik zat diýýärler welin ýalan ynandyryjy däl ýalan diýsemem biraz gödegräk bolýan bolmagy mümkin. Sebäbi bulaň esasy prinsipleri döwletiň içine siňmek, ýagny iň klýuçewoý nemeleriň içine siňýärler-de. Onnoň bir döwletiň içinde bir derin döwlet, ýagny parallel bir döwlet ýalak. Neme özleri nämä çykanok, ýöne döwleti edara edip ýörler-de. Türkiýe nähili uly döwlet şuny ele geçirdiler-de. 16-njy ýyla çenli 15-nji ýyla çenli şular döwleti parallel ýöredýärdiler. Parallel ýapy ýalak ýapy bardy. O kimiň güýçli, o paralel tarapy güýçlümi ýa-da ol ofisial tarapy güýçlümi? O-da sorag alamaty bolýar-da, elmydam ähli ýaňky tüjäri nemeler elinde, syýasy nemelerem hemme esgeriň içine-de ýaňky MIT diýilýär-de, bulaň ýaňky türkmeniň ýa Sowet Soýuzynyň KGB-sy ýalak gurluşy bardyr, MIT diýilýändir. Şoň içine, armiýaň içine hemme ýerik siňen. Ondan 16-njy ýyl, 2016-njy ýyl şular adalyşyk neme diýerler. Ol udaçnyrak bolýar, ýöne biraz nemeden bolsalar udaçny bolubam bilýärdi. Udaçny bolan bolsa bu wagt ýaňky Türkiýe diýlen döwletem bir ýaňky bölünerdi dörde bäşe. Ýöne şu Mesopotamiýa şu döwreklerde bir giden bir yslam ummaty diýen ýalak bir neme bu-da halyfy bolup oturmaly-da, şunalak bolmaly. O plan nemeleri şeýleräk. O bu başa barmady. Ondan kän adamlaryny ýakaladylar, basdylar, neme etdiler. Ýöne hemmesini gutarmak mümkin däl. Iň esasam şu syýasy ganatyny hiç ýerde çykarmadylar. Syýasy ganaty hemme ýerik siňen bolsa, syýasatyň içine-de siňen bolmaly. Ýöne syýasatyň içinde bir adam ýok diýlen ýalak neme gelilerde. Bu-da bir ynandyryjy ýa-da güweniler neme däl-de. O näle esasy bolmaly neme şu syýasatyň içinde bolmaly. Syýasat aýagy hökman bolaýmaly. Ýöne şo Türkiýede ýok. Diýmek, FETÖ diýilýän neme Türkiýede. O entäkler. O kän özüni görkezmeli neme bolýar-da. O bu gorkunç gaty uly istihbary neme ýa-da razwedka neme informasiýa ýygnalýar-da. Işleýşilerem gaty gyzykly. Ýöne-möne gyzyklam däl. Şu wagt men size bir prognoz bereýin. 3-4 ýyldan soň näme boljagyny. Öň 94-nji ýylda Türkmenistan niräk barjagyny aýdýardym-da, şolaryň hemmejesi boldy, gaýtam erbedem boldy-da. Nä ýene 3-4 ýyldan Türkmenistanda o täze Türkmenistan gurjak ýa beýle ýa demokratiýany gurjak diýlen gürrüňler bolmaz. O ýa teokrat döwlet bolmalymy? Ýa şeriat döwleti bolmalymy? diýlen gürrüňler edip başlar. Ýene-de bir-iki ýyldan kän wagtam däl özi gaty temp bilen barýarlar. Ne Türkiýede Imam Hatip diýip mekdepler bardyr, dini mekdep. Ne Türkmenistanda da şolar ýaly mekdep eýýäm ne medrese zat diýip gurup böler-de. Ne 4-5 ýyldan aňry gitse. Ne menden duýdurmasy. Döwlet hem şu wagt Berdimuhamedowyň eline ýalak golun ýok. Olar ýa Berdimuhamedowlar bular bilen neme edip bilmeýärler. Umumy Orta Aziýada ýa Gülen jemgyýetiniň garşysyna durup biljek ýa istihbaratam ýok, mümkinçiliklerem ýok. Özem ellerine diýseňem bolýar, olar öňe çykanoklar, arkadan işleýärler-de. Iň bu iň güýçli nemesem Azerbaýjanda. Ýa biziň alýan istihbaratymyz. Ondan bular nädip işleýär? Mekdepleri bar. Köp ýurtlarda sadiklerem bar. Şo taýdan adam ýetişdirip başlaýarlar. Saýlaýarlar. Ýa zehilli. Ondan soňa waka wepaly bolup biljek nemeleri ýuwaşlyk bilen seçip soprawajdat edýärler uniwersiteti gutarýança. Ondan şo taýdan alan zehinlije nemeler ýetişdirilen adamlary özlerine biat eder ýalak ýagdaýa getirýärler-de. Biat etmek diýmek, ýa saňa men janym tenim bilen bergi neme. Loýal. Loýal. Owa. Ondan bulaň seçýän demesem garyp gasar şolaň bir ýetmezçilikli maşgalalaryň çagalaryny neme diýerler. Ha, olara gowy şertler döredip berýärler. Ha, ýa bilimi gowy, o bilimiň demesi geň görersiň Ogulnur. Kembrij stat nemesinde, niwosynda, derejesinde bilim berýärler. Pasifik. Pasifikde şondalak. Olaň nemesi maskasy şol. Gündiz bilim berýärler, agşam ýaňky din missiýalary başlaýarlar. Olaň missiýalarem bar. Ýa bir missiýasy türki döwletlere bilim bermek ýalak bolýar ki, türki döwletde däl. Ýa Malaýziýa türki döwlet däl. Mysal üçin ýa Wýetnam türki döwlet däl. Şo taýda islamy ýaýýarlar. Ýa missiýa näme? Missioner emesini funksiýalaryny ýerine ýetirýärler. Şolar ýalak bir şebeke, gaty uly bir neme. O adamlarynam soň ýetişdiren nemäni öz içine neme edýärler, içinde dolanar ýalak. Öýleneniňde de şol ýaňky e, hyzmat diýip bir tek neme at beripdirler. Şo hyzmatyň içinden seni öýerýärler hem durmuşa da çykarýarlar. O da problemaň bolsa ony çözýärler. Aýlykly, günlükli iş nemeli bilen biziň bir topar türkmen gyzlarymyz bar. O köpüsini bilýär. Daşyndan bilýänimiz bar, ýakyndan bilýänimiz bar. O şolarda işleýär. O aýlyklary gowy. Günlükleri gowy. O Türkmenistanda bunu döwlet berenok. Indi soraglar çykýandyr. Türkmen döwleti näme üçin bular ýaly şertleri? O bir ýa orta bilimli bir adamyň gurnan tarikady aýlykly, günlükli, işli, aşly edip bilýär ýani döwlet bolup şony edip bilenok. Bir topar soraglar çykýandyr. Şu wagt Türkmenistany e, şular doly kontrol edýär diýseňem ýalňyş bolmaz. KGB-niň içinde de siňipdirler. 60-70 prosenti belki de känräkdir. Ondan e, daşarda ýa ilçihanalar bar da. Olaryň içi doly. Türkmenistany bir gapdaldan orslar şeýdip ulanýar. Edil şu sistema ýalak meňzeş bulaň diýmek. O elek tarapdan hem şu ýöne türkmeniň özünde hiç zat ýok. O bular ýetişdirende de ha, bilim berýärler. O da iňlis dilinden eme bilýärler. O ýöne ýa milli nemesi ýok ýa türkmeniň milli nemesi hiç ne millilik ýokdur. Ne aramyzda ýek tük bardyr. O da ýalňyş ýa-da ýa olara kabul edilmedik nemelerden gelýänler bar da aramyzda ýek tük. Ýa düşünip gelýän hem bir sany bar. Ýöne ýa aňyrdan ýuwaşlyk bilen işlenip gelýär. Esasam nemesi din. O din bilen demesi. Ýöne dini öňe çykaranoklar, görkezenoklar. O ýaňky o käbir ýurtlarda mekdepler bar-da. Gündiz ýaňky mugallymlar türkmen gyzlar jinsili ýa-da mini ýubkaly işe gidip bilýärler. O agşamam gelip tesetturly namaz okap meropriýatiýa gatnaşýarlar. Adam ýöne şeýle ýaşanda-da ikä bölünýär-de. Işde bir tüýtlük bolmaly, o taýda başga. Onuň her regionyň öz abysy bar, ablasy bar. Onuň her kytaňam öz nemesi bar. Ýa Afrikany koordinirde edýän abi diýýärler. Ýa-da imam. O aýry ýurdy ine Türkmenistany neme diýýär. Imam bardyr. Şolar ýalak ýaratkasy bar da. Bunu gürrüň berseň nemesi kän ýöne bunu ilki deşifre eden Hablemit ogly o Necip Hablemit ogly diýip bir Türkiýede bir araşdyrmaçy Kemalist, Atatürkçi bir ýigit onam 2000 näçinji ýylda pokuşeniýe edip öldürdiler. Şularyň ähli demesini raşifrowat edýär-de. O bir iki ýyl işläp aralarynda gezip neme edip. Şu şu ýapyň nähili işleýiş nemesini O kän Türkiýede dawa bolandyr, neme bolandyr. Bu arada köp filmler bardyr, nemeler bardyr, nemeleň aşagynda. O goýsagam bor, bolýar 4-5 sanaga. O Linklerini mi? Hawa. Hmm, gowy bolar ola. Görsünler watandaşlarymyzam. Ine şolar şu wagt Türkmenistany eline geçirenini biz nirden bilýäs? Ne Türkmenistanda sakal göbereni ýa-da metjide gideni öň wahabist diýip basyp ýördüler-de. Özüm gaty kän köp ýyl berýärdiler. Öldürip ýörenlerem bardy, şo taýda ölüp çykanlaram bar. O düýn oň gün şeýledi. Bu gün tersine. O metjit allygyndan metjit salýarlar. O bir. Ikinjiden şo taýda wagyz edýärler diýýär. Eýýäm adamlary çagyryp neme edip. Bu iki. Ondan jemgyýeti eýýäm ikä bölüp başlapdyrlar. Hawa. Namazlylar bilen binamazlylar diýilýär. Beh. Hawa. O-da gaty, ýaňky uly temp bilen gidýär diýýär-de. O bir-birine-de gaty zyt diýýär. Ol ýaňky bir düşünişip ýa nemelişip neme däl, o namazlylar binamazyň o toýuna, märekesine Hudaý ýoluna-da gidenok diýýär, kabul bolanok diýip. Olar ýalak. O nemeler bar. O. O ne? Ýaňky Türkmenistanyň emesiniň şolaň eline geçeniniň subutnamalary şu zatlar. Bularyň Türkmenistanda ýetişen nemeler hem kän. Okan nemeden. Sen Amerikada diýýäň. Kän. Köpdi şolar. O ine Türkmenistanyň niräk barýany görünip durandyr, demet durandyr. Çytlary çykýan däldir. Başda bir neme kellelerini galdyran ýalak boldular bolyn, ýöne imamlary çekil diýipdirler-de. Çekiliň, bular. Näme, jellat, näme diýilýär? Dinsizler diýen ýalak, nemeräk gabat gelmeýän neme bolmaly-da. Ine bu şeýle, ýaňky Türkiýede-de bularyň täsiri entägem bar. Ýa Türkmenistanyň nemelerini gutaryp şo taýda ýa mekan tutup ýörenlerem kän-de. Bu bir gorkunç bir neme. Bu Orta Aziýany howp astyna salýar. Bu, bu bir. Şu neme boldugyça Orta Aziýada, ýa Türk birligi zat diýip bir ideýalar bar. Şolaryň başa barmasy mümkin däldir şular o. Hmm. Bularyň ideologiýasy tapsaň düýbünden başga. Indi şu wagt soragym bar size. Ne hälim şindim Orta Aziýadan bir habarlar çykyp durýar-da, ne meselem Gyrgyzystan ýüzüni kapatmany, neme hijab geýmäni e, rugsat Täjigistandyr. Täjigistan hem şeýle, Gyrgyzystanda şeýle boldy, e, Özbegistan hem şeýle boldy. Üç häzirlikçe men üç sanyny bilýän. Zapreşat etdiler şony e, ýüzüni e, nemesini hijab geýip kapatmany e, rugsat bermediler. Ýagny ofitsialny resmi görnüşde yglan etdiler döwletde. Hawa yglan edýärler welin ýaňky bulaň bir taktikasy bar. Özem bulaň öz akly bilen aýdylan zat bolmaly däl. Döwletiň içine siňme. Hemme gyljal nemeleriň içine girýärler. Niräk barsalar şonda. Bular ýaňky dini bir neme bolsa, o zatlar näme üçin gerek? Hı? Soň gündiz sen şampanski içip ýörsüň, agşamam tesettürli ýüzüň ýapyk. Bu zatlar nämä gerek? Hı? Gaty düşnüksiz meň üçin. Ýok, sen bir normal neme bolsaň, neme bolmaly? Bular Indi gaty görýän bolsalaram din täjirleri, din bilen bulaň hiç bir nemesi ýok. Syýasy yslam diýip ne Türkiýä getirdiler, ne Türkiýäni şu wagt bitirdiler diýen ýaly ýagdaýa getirdiler. Ne şulaň nemesi şol. Syýasy yslam, ylymly yslam. Ne şulaň ylymly yslamy. Şu wagtky Türkiýäň nemesi. Erdoganam şular getirdiler. Hmm. Boýun alanok, nemedenok bolun, ýöne biz ondan seredemzok, biz faktlara seredýäs-de. Hmm. Şoň üçin hem syýasy aýagy entek diri. Ony bu taýdan hiç bir adam ini ne çykardylar, ne neme etdiler, ne orta hiç bir neme ýok-da. O diýmek bu ýene-de janlanmaly, dirilmeli. O bu sapar ýa-ki döwlet agdaryşygy başa barmadyk bolsa, indiki sapar bular hasap neme eder. Onuň bulaň arkasynda hem Amerika, hem NATO, hem nemesi bar bulaň. Olara da geregi şular ýalak neme, ne, bir musulman döwletleri ösüşden galandyrlar. Şu durşuna da saklamaly. O nädip saklajak? Şular ýalak neme bilen. Ýa, ony diýseňizem bilimem berýär bular gowy. Ha, bilimi ol öz nemeleri üçin berýär. Şoň içinden adam ýetişdirýärler. Düşdüň? Ol öz nemelerini berýärler. Özlerine adam ýetişdirýärler. Ha, on 100 sany alyp 100 onu alak bolanok içinden. Yani talantly, yetenekli nemeleri saýlap alýarlar. Özem soprawajdat edýärler. Şoň üçin hem bulaň ýa kadrowy potensiallary gaty güýçlüdir. Orta Aziýanyň bular bilen ýa baş etmesi mümkin däl. Şu günki ýagdaýda ine Türkmenistanyň düýbünden ol bir ýa öňüne bu iki sany babaraplyny goýup ol arkasyndan et näme etjek bolsalar edip böler-de. Olaryň gitjek ýeri, olar döwlet saklabam bilenoklar, onuň oňa-da düşünýärler. Babaraplylarda hiç bir potensial ýok-da, intellektual nemesinden noldanam aşakda-da. Hmm. Pul gowy görýärler, puly berýärler. Al. Niräňde sokýan bolsa sokuň, aşa düşýänçäňiz. Hmm. Ýurdum bular ondan bu gapdalynda bular ortlar bilen hem işleşýär. Ya istihbarat demesi o bu da bir özboluşly bir güýç. Hemem pul aýlanýar. Şularyň aýlaýan pullary näçe milliard diýär. Dogrudyr. O ýyllyk oborotlary. O bu 130, 135, 180 döwletdäki ýöne ya, mekdeplerdäki mugallym nemelerini sanaňda da müňlerçe müňlerçe neme gidýär. Adam. Hmm. O barlanyp ýetişdirilen adam. Maňa şu näme Amerikadaky FETÖ-çileriň biri biziň oglanlarymyzyň diýdi 150 müň dollara çenli ýyllyk aýlyklary bar diýdi bärde. Adam. Bizneslere de de köp bilimli de hemmesi. Men bir iki sanak öň demem bardy. Ýakyn tirkeşýär. Salowmaleýkim edýän arkadaşlarym şulaň biri mimardy. Şulaň ýa Moskwada bir topar obýektleri bardy. Şoň mimary Türkmenistanda da bardy. Indi Gamma inşaat diýip Türkmenistanyň metjidini salandyrlar ýarmarkaň ýanynda. Şu pet aňyrsy nemeden hyzmatdan bolmaly-da. Şoň mimary biziň arkadaşymyz bu at bilemok dirimi ölümi. Bulaň kökleri ýa Orsýetiň içinde de siňip giden ýöne orslar olaň ýa KGB-sy güýçli bulary çykardy. Hmm. O bulary saýpallady. Ýöne Orta Aziýa Azerbaýjan, Gazagystan tek bu zatlara ha bir göz üçin etdiler. Onam ýa bu aňlaşyp eden bolmaly iki tarapyň. Göz üçin nemedeli, o bir 4-5 adamyny basaly. O mekdepleri ýapdyk edeli, adyny üýtgedip bu gapdaldan çykararys diýip, o şu wagt Türkmenistanda hemmejesiniň ady üýtgändir, ýene dowam edýändir. Düşünýäň? Şol syýasy aýagy gitmese, syýasy aýagy gitmese, galan ýeri gitmesi mümkin däl-de. Hawa, şu Türkmenistanyň içinde-de. Özleri mekdep açyp zat edip gaty güýçli neme tempde ýaňky ýokary derejede bilim berip çagalary ýetişdirýärler. Özlerine ýetişdirýändirler, ýöne ýaňky beýleki türkmen mekdepleri ýagdaýyny biz ine gürrüň berdik. Olaň nemesinem ine şular diktabat edýändir. Bular Türkmenistanyň ýaňky bilim ministrliginiň içine-de giren. Eýýäm şo taýda eýýäm Nyýazow döwründe atlaryny atlaryndan berýärdiler. Ondan türkmeniňki erbet bolmaly, bulaňkam gowy bolmaly. Sorag berýärdik-de. Şu zatlar bir pikir edip aýdarmykan diýip öňüni neme diýýär-de. O näme üçin türkmeniň milli mekdebi öz ýurdunda bir sany gelmeşigiň gelmeşegiň nemesinden pes bolmaly. O namys hem ediler. O şuňa ýaňky hiç ýerden çyt çykanok-da. Ondan ýaňky kommentariýalarda okadyk şu gülen nemesini. O size bir kömek berjek potensial, o bunam o birine ors diýdiňiz, birine gülen diýdiňiz. O FETÖ-çi diýdiňiz. O kim bilen işleşjek näme diýip o ýazgy ýazýarlar-da. Gülen jemgyýetiň diýä nemesinde okap ýetişen adamlar tamožnda işleýärken o hemmesi sypaýydy nämedi diýip o şolar ýalak neme ýazýar-da. Indi men şol nemäni neme edip bereýin. Raşifrowat edip bereýin birazajyk şu taýlary gaty gyzykly. Nä 2002-nji ýylda Türkmenistanda-da bir zatlar boldy. 25 noýabr wakasy eşidýänsiňiz. Ine şo 25 noýabrdan soň Türkmenistanda gara spisek diýip bir spisek dörändir. O kime ýurduň daşyna çykmak bolýar, kime-de bolanok. O kime işlemek bolýar, kime-de işlemek bolanok. Kime biznes etmek bolýar, kime etmek bolanok. Ne şo nemäň protestiň içindäki esasy aktiw rol oýnaýanlar şulardy. O bir ondan indi 25 noýabryň özünde-de şulaň türkmen halka gowşady. Bir topar adam, yetenekli adamlar türmä salyndy, ýok edildi. O bulaňam eli güýçlendi. Nädip güýçlendi? Ne, onam şu mi ikimiz kän zat bilýän eken. Ne Şu 25 noýabr Türkiýede esasy taýynlyk görülen ýeri Türkiýede. O Türkiýede Hanamow bar. O Boris Şyhmyradow şo Türkiýededir. Ikisem. Ondan şulaň bir dosty bar. Hanamowyň. Adyny zadyny aýdyp durmaýyn. Näme däldir-de? Şahyň aýallygyna däldir-de? Ýok, ýok. Ol ýaňky türk türk firmasy bardy. Ýaňky güneş dällänin ýel degirmenleri bilen elektrik neme edilýän bir firma eýesi. Gülençi. Ha. Ýöne ol informasiýany türkmen nemesine diňe Türkiýe tarapyndan däl, Orsýet tarapyndan hem barýar. Ýöne türk tarapyndan has anyk, has detally personalizirowany danlar barýar-da. Ne, mysal üçin şo 25 noýabrda irden sagat 9-mydy, 10-mydy? Diýýän biziň maşgalamyzdan 100 adamdan gowrak adam ýygnanyldy. O entek neme o iş başlanokda. Olaryň adreslerini ne men özüm neme etsem şoň bir 20-30 prosentini bilip bilerin-de. Kimiň nirde ýaşanyny o hemme kişini bilip bolanok. Özem bir sagadyň içinde. Bu personalyny näme üçin bilýärler? Şu ýanynda. Onda näme şu wagtlar ýüze çykýar-da. Öň buny şübhelenýärdik bolýan ýöne konkret neme nemedem ýokduk-da. Oň garşylygyna bularyň eli güýçlenýär-de. Ondan rahat içine girýärler. Ine Türkmenistanyň ýapylma nemesinde, nemesinde şularyň roly gaty uludyr. Onuň KGB-niň içine siňip gitdiler. O taýda bar. O indi onuň içinde bir normal oglanlaram bar-da. 25-nji noýabra gatnaşan adamlaryň içinden KGB-den gaty kän adam bar. Soň onuň şoňa goşulmadyklaram basdylar-da. Onuň olara goşulmany üçin basdylar diýen ýalak boldy-da. Sebäbi Türkmenistanyň niräk barýanyny görüp durdy. Şolar bilmän kim bilmeli? Ne şunalak neme bar? Ni Kemine geleli. Ýok, kemine. O Türkmenistan üçin, döwlet üçin, ya türkmen jemgyýeti üçin hiç bir howply ýeri ýok. Bol, o mümkinçiligi hem ýok-da. Ýaş oglan. O çykyp gaýdanda 16-17 ýaşynda. Ya, entäk. O hiç zada entäk baş goşmadyk. Iş piş diýlen zadam ýok, okuwa gaýdýar-da. O jenaýat etmede mümkinçiligi ýok. Ýok. Daşynda da ýa bilim nemesi o ne iň önemli nemesi şu taýy o kemine ne türkmen jemgyýetiniň içinde dini ylmy derejede taryhy bilen öwrenip nemeden ilkinji adamlaryň biri. Türkmenistanda diniň nämedigini, nirden gelenini, nemesini bilýän birem ýok. Ony arkaýyn aýdyp bolýar. Ýok, ýok. O diniň nämedigini düşünýänem ýok. Onam arkaýyn aýdyp bolýandyr. Ha, din tüjärleri bar, ýok, olar elmydama da bar. Ýok. O kemine de bu zatlara gowy düşünýär. Onuň sosiologiýa nemesini gutaran soň Okap, o edip terjime edip oturýardy-da, bilýäňizmi? Okap, aýdyp berip, terjime edip. Ol şol e, Nyýazow wagtynda näme üçin Kurany terjime eden, kitap edip çykaran neme ahuny ýokladylar. Kitaplaryny hem ýakdylar. Hawa. Ana näme näme üçin etdiler şony? Halk bilmesin diýä-de, dogry terjimesini, türkmençesini bilmesin diýä-de. Bilseler şony şo kitaby ýaýradan bolsalar, okan bolsa halkam elden-ele geçirip, onda büs-bütin üýtgärdi. Ýa diýme ol din, din biziň taryhymyzyň bir parçasy. Ony sen islämok, söýemok, äsgeremok diýeniň bilenem ol bir ýok bolup gidýän zat däl şu. Ol müňler bir iki müň ýyl nemesi bar. O sen dogalan dog şoň içinde dogup içinde ölüp gidýäň-de. Buny ýöne bilseň diniň taryhyny, o ýeke öz diniň hem däl, beýleki dinleriň hem taryhy. O dinleň hemmejesi ýeke türk musulmanam däl, hemmesi mifdir, mifologiýadyr. Hä, bu mif erbet zatmy, gowy zatmy? Buny düşünmek üçin şu taryhyny öwrenseň, bilseň, o biz ne erteki diňläp ýörse, mif diýmek hem erteki ýalak bir zat, şeýlemi? Dogry. Ha? O sen gadymy ertekiler garry enelerimiz zatlarymyz aýdyp berýär. Erbet ýa gowy diýip bilýäňmi? Erteki erteki. Ýöne şoň ertekidigini aklyň ýetensoň düşünýäň. O şu wagt ýa musulman milleti o çagalygyndaky derejedäki bir neme ýalak-da. Dowam edip gelýär-de. Hawa. Ynançlary. Sebäbi näme Ýewropada-da Şulaňam dini bar. Ýogam edenoklar, metjitlerinde men äpişgämdenem görülip dur-da. Jaňam çalýar. Ýöne bir ritual ýalak bolup galan nemede, çaga doganda ýa ölende bir rituallar bolýar-da medeniýet nemäň. Şonda baryp çokunyp ýa-da birini agitirdi edip neme edip hem ýörenoklar. Ullakan neme zady ýok. Ol bir ýa seň bir taryhyň bir nemesi. O parçasy ýalak bir neme. Ony sen red edeňde-de, etmäňde-de bir ullakan bir hiç bir nemesi ýok. Ýa ullakan adamyň, ýa çagaň pikir dälligini o seljerip bilýän bolsaň, o şo ýeterlik, o hiç bir zyýanam ýok. Gaýtam bir sosiallaşma, nemetme bir bahana bolýar. O käte dini baýramlaram bolýar-da. Adamlar duşýar, aýdym aýdýar, tans edýärler. Menem şu ýerde göremok-da, Sapar aga şeýdip, şular öz dinlerini reklama edip ýörenlerini hiç görmedim. Öz metjitleri bar, katoliçeskiý metjitlerem bar, prawoslawnyý metjitlerem bar. Ýöne diýjek bolýan zadym hiç bir reklama edip, hawa geliň sizem goşulyň diýip ýa kitap paýlap beýdip heläk bolup neme edip ýörenini görmedim. Aý ýektuk arasynda olar ýaly çykýan bolmagy mümkin welin adamlar buňa hemmesine bir neme seredýärler-de. Bir antagonistki bir neme nemeleri ýok-da. Ýok. Ben meňem gapym käte neme kakýarlar, ýa täze dinler bar, näme näme Iogowa näme diýip owa. Şaýatlary, Ýegowanyň şaýatlary. Şundalak biziň nemämizi meropriýatiýamyz bar geliň diýip nemede ýok diýdim men hiç neme neme däl owa nämä ynanýaň diýdim men diýdim göni ýokardaky bilen diýdim göni nemämiz bar aramyzda posrednik posrednik saklamzok diýdim. Alak neme Ogulnur biziň keminämizi 2 ýyldan bäri iş edip gelýän nemeler, ne şu FETÖ-ler. Ony indi açyk indi öň FETÖ METO diýip biziň agzymyzdan çykanokdy. Ony biz soňa goýupdyk bulaň nämedigini gaty köpden bäri yzarlap gelýäs. Keminäň şu dini söhbetlerini başlamasynyň düýp sebäbi şu. Kemine 4 ýyl mundan öň ýa oruç tutup neme edip ýören bir dine ynanyp ýören bir ýigitjagazdy. Soň ondan akylyň ýetip düşünip neme edip başlansoň üýtgeýär bu zatlar. Ýöne biziň Orta Aziýada bu zatlara düşünmämiz gaty möhüm. Buňa düşünen, ir düşünen adamlar bar. Ne Nazarbaýew bardyr. Nazarbaýew. Bilmedim näçe ýyl mundan öň men eşidemde şo wagt nemedi işläp ýördi. Biziň araplaşmamyz biziň soňumyzyň başy diýýärdi. Bir gepleşiginde, bir interwýusynda şony neme etdim. Men şodur, şodur gulagymda galdy. Şu nemäni kän araşdyryp başladym-da. O Keminä-de şony gürrüň berdim. Biziň soňumyzy şu araplaşmamyz getirýär, getirmeli. Onuň diniň taryhyny nemesini gitdigiçe çuňňur öwrenip başlady sebäbi öň 6 ýyl dagy bulaň arasynda ýetişen Kemine. O Kemine ýalak ýaşlar gaty kän şimdi Türkiýede. Özem gitdigiçe-de köpelýär. Şu diniň nämedigini indi buny gizläp saklap bolanok. O bulaň neme etjek bolýanam şol dini bir şeriat döwleti ýalak döwlet gurmak. Bunuň maksady şol. Ýa ýa Eýran ýalak o teokratiýa o onuň birini patyşa edip goýjaklar. Gurbanguly ýalak bir samsygy. O bulam şoňa ony neme edip ynanyp neme diýerler-de. Ýöne bulaň hemmesi täjirlik. Din bilen Gurbangulyň din bilen galtaşýan ýeri bolup bilermi? Ýa-da Türkmenistanda hemme türkmenistanlyny alyň din bilen diniň nämedigini düşünýän türkmen tapyp bize öňümize çykaryp şony gürletip bilseňiz çyksyn gürlesin bize düşündirip bersin. Ýok. Bilgili adamam ýok, bilimem ýok. Hawa. Ol çekilişem ýok. Ne kemine şoň üçin şular üçin şulara howply. Hmm. Ol ol ýaňky döwlet üçin, ýa Berdimuhamedow üçin kemine näme howp bolup biler? Hawa. Ýöne FETÖ nemesiniň ýaňky din tarapyny aýagynyň aşagyndan aýyrsaň ýykylýar. Giden nemesi orta dedi ýitip gidýärler. Ýiti pisi galanok. Olaram ýaňky dine ynanýan bolan bolup özlerini aldap ýörler. Diniň nämedigini. Oňa da bir biraz çaý sowutmaly. Düşünmek üçin. Düýn bir e, wideo öňümden çykdy YouTube'da. Öde rus dilinde Bütin yslamyň gelip çykyşyny Muhammet pygamber barada hemme zatlary gürrüň berýärdi. Arhiwdäki ýaňky dokumentler bilen haýsy ýyllarda näme goşmaça zat goşupdyrlar içine, süreler goşulypdyr. Başda azrak ekeni. Başda şu Kuran kitap ýazylanda bir onda-munda ýazylypdyr-da, bir bölek kagyzlaryň ýüzüne o taýda bu taýda ýazylypdyr. Bir-iki sany süre şeýdip üýşürip neme köp neme toplap-toplap soň bir kitap çykarýar. Kiçijek bir kitap bolup çykýar-da. Oň içinde-de bir birazajyk bir 20-30 sany süre bar. Ondan soň üstüne goşýarlar, ýene bir asyr geçýär, üstüne ýene goşýarlar. Şeýdip, şeýdip asly ýaňky fundamenti özi galanokda, giňeýär, giňeýär, başgalaryň pikiri bilen hem ýaňky kitap dörýär. Diňe Muhammet pygamber däl. Indi şu taýda diýjek bolýan zadym, Keminäň ekrana çykyp her bir süräni ekranda goýup okap hem terjime edip berýärdi. Ýa. Hawa, adam şony okap bilmese, terjime edip bilmese, ekrana çykarmazdy. Men çykarmazdym, bilmeýän dilimi ekrana çykaryp şeýle bolýar. Bilmeýän zadyňy aýdybam bolanok. Aýdybam bolanok, bilmeýän zadyňy. Nirden aýtjak sen bilmeýän zadyňy? Şony aýtjak bolan zadym düýnki öňümden çykan wideoda şol ýörite do konca diňledim men şo soňuna çenli ony. Her bir aýdýan sözleri Keminäňki bilen gabat gelip dur, gabat gelip dur, gabat gelip dur. Şol Muhammet pygamberiň e, näçe aýaly bolanyna çenli aýdýar. Ondan Aýşa diýip birine öýlenýär 6 e, ýaşynda ýöne e, tä 9 ýaşyna çenli neme edenoklar, ýaşaşyp başlanoklar ýöne adagly öýlenen neme öýlenen ýöne 9 ýaşyna çenli neme. Indi şol Keminäň süräni şu orta goýup aýdyp beren zatlaram şo taýda bar. Edil şo meň gören düýnki wideomda hemme zat jikme-jik gabat gelýär. Keminäň aýdyp beren zatlary bilen şo wideo. Indi e, isleseler o wideonyň hem linkini goýup bileris, deňesinler, görsünler. E, o Keminäň ýalan Diýmem, e, dogrular aýdýan ortada. Ýaňky Keminäni alyp gaçdylar. O Türkiýede döwem sorag alamaty Türkmenistanda-da o baran bolsa görkezerdiler. O-da ýok. Bu adam insan tücareti nemesinde o indi ýuwaşlyk bilen ýaňky resmi nemelere o Türkmenistanyň ilçisine erte bir gün hat barar. O O nädip iberdiňiz, haçan iberdiňiz? O ibermedik bolsaňyz, o nirede? O ondan iberilen bolsa Türkmenistanda nirede? Näme işleýär? Jenaýat bar bolsa haýsy jenaýat edipdir? Ony ýa döwlet bolsa şeýle bolmaly. Ýa. Türkiýeden çykyp giden bolsa oň çykdy demesi bize dilli aýdýarlar neme edip. O hatam berýärler. Ýöne ýa tamožundan peçatly nemeli çykdysy bolmaly. Şo bolýança biz oňa ynanamzok. Siz näme diýeňizde o biz üçin neme däl. Ondan döwlet beýdip işlänok. Döwlet bir mafiýa däl. Adam alyp gaçar ýaly. Mafiýa dälliginem, mafiýa däl diýip biz indi subut etmeli-dä, biz mafiýa däl diýip. Hawa. Ýöne ýaňky gülen nemesi bular şu dokumentleri neme etmek, delilleri ýasamak nemesine gaty ökde bir gurluş. Bulaň hekaýasy nä Türkiýede Ergenekon diýip bir ýalan töhmet bilen ýüzlerçe generallary türmä saldylar. 250 general dagy türmede. Ondan balýoz diýip näme, hemmesem sahta. Tüýt edýärler, adamlary üýşürýärler, ol ýalanlygam görnüp dur. Ony hemme kişi bilýär muny. Şoňa ýaňky demäň adalat demäň güýji ýetenok. Ýetmeýäniň sebäbi içinde hemmesi. Ýaňky adalaty durşuna eline geçiripdirler. Ýaňky žandarmany, polisi, esgeriň içine-de siňipdirler. We galan biznesiň hemmejesi ýaňky jemaatdan bolmasaň hiç bir obýektem alyp bolanokdy-da. Ýaňky bir topar ýaňky gurluşykçy nemeçi dostlarym bar. Şu jemaatyň nemesi bolmasaň, jemaat diýmegem şu Güleniň nemesi. Sektasy. 5-10 ýyl mundan öň hiç ýerden hiç alyp bolanok. Neme soragym bar şu 2016-njy ýylda şu gozgalaň galanda gülenistler alan bolsa şu wagt edil şu gün 2024-nji ýylda nägilek bordy? Bitýärdi Türkiýe Türkiýe bitýärdi. Dini ugurdanmy? Hemme ugurdan. Din gelensoň, ýagny halyfat öwrülýär. Başga nemesi ýok. Pehlewiň döwründäki ýaly. Pehlewi ýa-da Osmanly döwrüniň nemesi, Osmanam halyfat nemesi-de. Hawa, hawa. Şolar ýalak bulaň aňyrdan gelýän damarlary, nemeleri bar, şolar oýnaýarlar-da. Ýöne bu tarikatlar Türkiýede gaty kän. O Türkiýäň problemasam şu tarikatlar gaty kän. Olaram bu dindar bolup neme-de däl, din tüjjary, täjiri. Ol din nemesi bilen olaň hiç bir işi ýok. Pul, biznes, tüjaret. Din täjirligi. O da ne Türkiýäni şu güne saldylar-da. Ýöne Türkiýe bir ýerleşýän ýeri gaty strategik demede buňa gözüni gyzdyrýan demeler gaty kän-de. Amerikasam, Ýewropasam hemme kişi gözü gyzdyrýar. O şo taýda ýaňky Türkiýe ýalak bir güýçli öz diýenli ýa o başgasynyň nemesini kän kala almaýan bir döwlet kän isläbem baranoklar. Onam boýnuna almaly. Ýa. Ýöne ýaňky dünýewi döwletligi gaty ýaňky şo döwür nemede territoriýada bir gaty uly bir musulman demesi üçin özem türk demesi üçin bir uly bir şans ony elden gidermek beýleki türk nemeleňem nemesine gaty uly täsir etmeli. Şonuň üçin bu zatlar gaty önemli. O FETÖ diýilýän nemäde düşünmeli. Buny üstünde kän işlemeli. Bu, bu gaty uly örgüt. Ogulnur, buny ýaňky Orta Aziýaň milli istihbaratlary bular bilen baş edip bilme mümkinçilikleri ýok. Ony biz boýnumyza almaly. Ondan okuw bilen içine girdiler. Şulaň gelmesi beýleki milli okuwlaryň işini gördü-de. Şoň üstünde-de bular işleýär. Sebäbi ol beýleki gyljal damarlar, ýagny karar alýan nemeler içine girip gitdiler-de. Ine şu mekdep gelensoň Türkmenistana o ýaňky e, bizde proftehuçilişeleriň nemesi bardy. Ýa ministerstwo ýalak, ministerstwo srednýo näme obrazowaniýe diýip bir neme bardy. Hünär berýän. Hmm. Şoň ýaňky nemesi bardy, ministri bardy. Nohur oglan. Familiýasy şu wagt ýadyma düşenok-da. Şol 9 klas gerek diýip neme diýen şol. Bu ministerstwoda näme gerek diýip o onam. O ilk teklip berýän demeler. Özem derrew şulaň nemesi, dosty, ol ýa ýaňky ministerstwa baran aýdyp otyr, ne, şu biziň ýemämiz diýip. O gizlänoklar. Ýöne başga rakursda aýdýar, ýöne düşünýän adam üçin düşünikli. O näme? Kär, hünär berlen däldir 30 ýyllap. Öň näme-de bolsa bir ýaňky ujy bardy-da. Ýa proftehoobrazowaniýe diýip giden bir ministrlik bardy. Giden proftehuçilişeler bardy, tehnikumlar bardy. Hünär berýän. Olar stipendiýa. Oka, şoňa okuwa girenler stipendiýa-da alýardy. Hawa. Ikilikçi bolsaňam alýardyň şo taýda stipendiýany. Hawa. Sebäbi baha seredenokdylar-da, başga ýer. Şu mekdebiň gelmesi, hawa, o mekdep erbet däl. Ýa türkmen nemesinden neme. Ýöne köp ýurtlarda aýdýan-a, ýaňky öz perdeleri bolansoň, hemem biznes, bu tüjjar, täjirlik neme, tüjaret. Hawa, seň ýaňky kaliteň, hiliň gowy boldugyça bahaňam gowy-da. Alýan girdejiň hem şonda alar. Şonuň üçin de nemede, Pasifikde, Oksford nemesinde neme berýärler? Bilim berýärler. O şol ýaňky 1000 sany adamyň içinde 5 sanyny o özleri seçip alanda Onam şu döwletiň içine ýerleşdiren o döwlet seň döwletiň. Ýok. Iş nemesi bulaň gaty gyzykly. Ondan şoň üçin diýilýär-de, olaň ýaňky Fethullah Gülen görgüliň pikiri, akyly bilen edilýän zat däl bu zatlar. Aňyrsynda bu ýaňky şu Amerikadaky derin döwletler bar indi. Tramp atyp ýören, neme edip ýören. Şolaň işi. Şolaň gulagy görünýändir aňyrda. O ne gaçyp gidenler de Amerika gaçyp gidýär, Türkmenistana gaçyp gelmedi. Ya da Arap döwletlerine gaçyp barmady. Amerika. Ne Erdogan gaçyp gitse niräk gider? Ne Erdogan işinden aýrylsyn. Gaçsa Amerika gaçar. Men garantiýa berýän şo. Başga gaçyp bilmeýär. O bu nämäni aňladýar? Bilip dur da. Bilip Arap dur. döwletlerine barsa näme boljak? Hawa. Hawa şol ýaňky nemäň gök guşak nemäň nemesine BOP diýilýär-de. Beýik Orta Doğu projesi diýip, BOP diýip. Hawa. Şoň men eş başgany diýip ýördi bir 20 ýyl mundan öň. O da ne şu gök guşak. O biz ýa Orta Doğuda söz sahibi bolýar. Hä, buluň nemesi şol. Ýöne Türkiýede ýetişen bu zatlara düşünýän adamyň sany gaty kän. Onuň üçin buny gaty bir kritiski derejä ýetirtmezler, bunu çözerler. Ýöne şu wagt şuny saklap oturan Erdogan. Ýa onam dogry aýtmaly, neme etmeli. O eden adam kändir, nemedir bolun ýöne. Syýasy islamy Türkiýä getirip oturdan, şony giňelden, ýa 22 ýylam saklap ýören Erdogan. Syýasy islam diýmek, näme şu FETÖ diýmek. Ýa syýasy aýagy galdy diýýärse. O syýasy islam şu aýagy. Bunu ýa gizlän bolup ýa barlan bolup ýörmeli däl, ady üstünde. O şoňa şoň bilen ýüzleşmän, şoňa syýasy baha berip bil, bermän Türkiýäni düzetme de mümkin däl. Türkmen düzenmesi ýa syýasy islama syýasy baha bermek. Näme üçin? Hmm. Ne getiripdir, ne göteripdir. Buhgalteriýasyny ýapmalylar. Ýöne bize ne Orta Aziýa gaty howply neme Orta Aziýadaky ildeşlerimizem, soýdaşlarymyzam buňa düşünmeli. Ondan Türkmenistanda-da akly selim adamlar her ýerde-de bardyr, KGB-niň içinde-de bardyr. Düýn ara ýaňky wahabist diýip sakal goýberenini basyp atyp ýördüň, buna wagyz edip ýörsüň. Bu nähilek beýle bolýar? Bu manysy, ýa KGB-niň içi şolardan eýýäm şolaryň eline geçipdir diýmek. Buňa ullakan subutnama-da gerek däl. Oturan ýerimizden şuny görüp bilýän bolsak, o içindäkiler näme üçin görenok? O türkmenlerem şolara hyzmat etmäni eme bilýärler. O bir gapdalyndan şoňa şert, ýagny şo taý gysyp çykarylan da. Ýagny işi ýok, aşy ýok. O bir normal ýaşaýşy ýok. Olar ýagny bir zehinli adama ýagny işem berýärler, gollagam berýärler, kömegem berýärler. Onda ondan keýp edip işleýärler, hyzmat edýärler. Hmm. Şonun alak e, neme, onam şertem altyapysyny döredipdirler eýýäm. Ne biziň daşarda e, ýaňky illeşlerimiz biriniň hyzmatyny edip ýörler. Olar mekdepde mugallym bolup işläp ýörler. Ýa-da şolar ýalak bir gurluşynda nirde bolanda ýurduň daşynda, Wýetnamda, Kambojada, Malaýziýada o bularyň mekdepleri kän. O ýüzlerçe gyzlarymyz, gelinlerimiz işläp ýör, oglanlarymyz. Şol nemäň içinde işläp ýör. Ha, olar e, bu strukturasynyň nähili işleýänini zadyny köpüsi düşünenok. Ýaňky demelerini görkezeňde hä diýýänleri bar ýekdik. Ýöne e, ýaňky buň içinde-de bular niwo niwo. Bulaň nemesi, e, skemasy gaty çylşyrymly. Öz aralarynda gepleş nemelerem bir-birlerini köpüsi tananogam, nemedenogam hemme zat ýaňky esgeriň nemesi ýalak nemedilen. Özem bir topar nemeler bar. Tedbir diýip, ýaňky güvenlik nemesini düşünmek nemesi üçin, ýaňky işe gideňde sen tişortly nemeli, jinsli gitmeli. O tedbir üçin diýilýär-de. Ondan käbir ýerlerde esgerleň içinde şampanski, arak, zat, wino içilýär-de. O tedbir üçin içmeli. O bolmasa-da ýaňky öýüň nemesinde bir ýaňky boş çüýşe zat ne içýän eken neme eken diýip o neme eder ýalak. Hemme nemelerini alýarlar. Bir normalny gurluş bolsa bu zatlary näme üçin etjek? Sorag. O sen kim sen şo bolmak wakan bunu nädip sen gündiz bir tüýtlek akşam başga tüýtlek. Hawa, ömür boýy parallel iki rol oýnap geçmeli. Hawa. Ondan ýaňky öýlenjek adama öýlenogam özleri öýerýärler. Içinden şol nemäň içinde eýýäm içinde aýlanyp başlaýar-da nemäň. Seň ykbalyň. Hmm. O sen daşyna çyksaňam seni helägem edýärler. Hmm. O ýaňky badak salýarlar, neme diýýärler. Günüň görüp bilmez ýalak ýagdaýa da ertip bilýärler. Hmm. O şolar ýalak bir deme, bir giden bir mafioz struktura ýalak struktura ne Türkmenistan mafiýaň kriminal nemäň işleşi ýaly işleýändir. Yani, düýp sebäbi şu, şulaň elinde diýmek. Yani, döwlet nemesi ýok. Diýýän şu syýasatyň içine girdiňçe-de köp zat öwrenýäň, köp zada-da haýran galyp oturýaň. Neme, e, syýasat diýdiň welin bir neme bar. E, Ajemogly diýip bir ekonomist bar, Amerikada ýaşaýandyr, türk. No bir e, neme bilen bir kitaby bar. Näme üçin käbir milletler, ýagny döwletler baý, käbir döwletler garyp diýip. O, o buň iki danak nemesi gysga nemeden de orta çykýar-da. O bir nemesi ýaňky e, syýasy kararlara gatyşýan demesi kän bolsa, şolar normalny döwlet, baý döwletler bolup ýetişýär. O syýasy kararlara gatyşmaýan deme, ýa garyp döwletler. Ne syýasata gatyşmaly, gatyşmaly däl diýilýän demäň. Garyp bolasyň gelse gatyşmaň. Baý döwlet bolasyň gelse syýasata. Ýa syýasy kararlara alynmasyna, berilmesine, işlenip çykarylmasyna gatnaşýan nemeler baý. Hawa, ine ýönekeý primer neme Gruziýada. Daşary ýurt nemesi inagent bolandan türkmençesi näme bolýar? Daşary ýurt agent agenti diýen neme kabul etjek bolarlar şol karary. Şol kabul etseler her iki adamyň birini islän iki adamyň birini basyp bilýärler-de. Her iki adamyň birini ana sen eý diýdiň, beý diýdiň. Onuň gorkyň aşagyna girmeli. Hä, hä. Ana sen ony aýtdyň, muny beýdipsiň, bu taýda eýdip ýazypsyň. Ana sen Özem ol aňyrsy Orsýetden gelýändir. Hawa, ana sen inagent bolmaly, sen 100% inagent bolmaly diýibem basarlar, dokazat edibem bilmersiň hiç zady. Indi şony etdirmejek bolup halk näçe aýlap köçeden öýüne ýygnanmada. Ine, halk şol syýasata goşulsa, ine şeýleräk dawa-jenjel turýar. Ýöne bizem illeşlemizde nä aýtmaly ýeri geldi bolýar. Onam aýdaly. Nä eliňizi bahym tutmasaňyz üç-dört ýyldan soň biz nä şular ýalak gürrüň etmez, başga gürrüň etmeli bolýar. O-da kän wagtam däl. Biz nä dört ýyldan bäri size nä şular etjek bolýany şu diýip düşündirjek bolup gelýäs-de. Hawa. Hawa, düşünesiňiz gelenok. Ýaňky bir zat bardyr. O biz etjek zadymyzam bilýäs, näme etmelidiginem bilýäs. Bu aňyrsynam görýäs. O etmäňde näme boljagynam görüp otyrys-da. Ýöne biz edip siz seredip otursaňyz bu bolanok. Ýaňky syýasy neme karara, şoň mehanizmleriň işläp düzülmesine köpçülik gatnaşmasa bu zatlar adamky ýalak bolanok. Siz gyrada durup birem edip berip sizem bagtly bolarsyňyz diýip hiç pikir etmäň olar ýalak zat bolýan däldir. Bu bizem şul işi eda görüp otyrysda. Şu millet islemeýän bolsa biz bunu goýarys. Näme bize gerek bize? Şony aýtjakdym. Geçenok bize. Men şu wagt şony aýtjakdym. Kemine şu wagt tutuldy. Ýitirim boldy. Halk lal jim bolup otyr. Bir adam çykyp diýdimi şu hakda? Biz ine 4 ýyl bäri şony aýdyp gelýäs, 4, 4 ýarym ýyl bäri aýdyp diýip, aýdyp diýip, günde ekrandan çykman, öýümizi, işimizi taşlap, çagalarymyzy taşlap, maşgalamyza üns bermän, öýümiziň, içerimiziň işini edemzok, daş-töweregimizi ot basyp ýatyr, oňa seredemzok. Diňe şu göreş bilen 4-5 ýyl bäri. Ýok. Iň soňunda-da gör, göz ýetirdik. Kemine tutuldy welin bir adam çykdymy? Ýok. Onda bu halka gerekmi? Şu biziň ýitiren dört-bäş ýylymyz halka gerekmi? Şu halk şony neme etdimi? Ýok, neme däl. Biz ýöne neme Ogulnur iň soňy şulara bir Ynam beren ýalak diýip özümiz alýan bolmagymyz mümkin. Bu ynam alypdyrlam, almandyrlam. Bu ynamly biz bir öldürmäli. O iň soňky şanslary diýip o dyrjaşýarlar. Iň soňky şanslary. Hawa. Ýöne siz şeýle bolsaňyz, size gylyny gymylladan adam bolmaz. Ýeke gylyny bu ada biz bokurdagymyzy ýyrtyp ýörse. Gylyny gymylatjak adam bolmaz. Şoňa-da sizi şu wagt bolşuňyz hak edýäňiz. Şoňa dostoýny. O nähilek bir adam janyny, malyny, ömrüni size bagyşlaýardan sizem sesiňi çykarman o taýda tomaşaçy bolup oturyp bilýäňiz. O gorkulymyşyn, ürkülimişin, nämemişin? Ol edýän adamyň gorkusy ýokmy, ürküsi ýokmy, ýa maşgalasy ýokmy? Ýa ýaşasy gelenokmy? Owat, siz kim? Owat, size adamlar bergilimi sizi bagtly etmek üçin? Borçlumy? Ne? Şular ýalak neme bar? Bunu düzedip bolýandan bilýäs. Hep şu gurluşlar bar. Hep şu edilýän zatlaryň hemmesi. O siz iň soň şuň üstünden geçmän başga zadyň üstünden geçip şu taýyn gurup bolanokda. Ne şu gurujy mejlis bardyr. O islendik Amerikanyň nemesi şonu alak, ýa assambleýasy gurandyr. Gurujy mejlis diýilýär. Türkiýäniň guran şonu alak. O gurulmadyk döwletde neme edip ýörsüň? Oň gurulmadykdygyny her ädimde özleri görkezip dur, size aýdyp dur. Ony siz düşüneňzok-da. Näme, ýaňky Margaret Tetçeriň bir sözli sözi bardyr. O döwletiň puly bolýan däldir diýýär-de. Kimiň puly bolýar diýse. Halkyňky. Halkyňky, ýagny salgyt bereniňki şolaň puly bolýar. O oň puly dä bolsa, o nähili şäher gurup ýör? Diýip sorap bilenok-da halk. Akylly şäher. O akylly samsyk o tapawudy ýok. Yani o pul halkyňky, yani bergi beren halkyň. Döwletiňki däl. Döwletde hiç wagt pul bolýan däldir. Hmm. Bolmasy mümkin hem däldir. O pul halkyňky, yani salgyt bereniňki. Ha şondan sorap salarsyň, tam neme aeroport saljak bolsaň, şondan sorap salar. Sebäp pul şoňky. Halkam soramaly-la, biziň pulumyzy näme edýäň diýip. Hawa. Näme? Ýöne şo soram, soramasaň, ine şoňa goşulmasaň, sen garyp döwlet, garyp ýaşaýaň. Hawa. Ýeke garybam däl, adam ýalak ýaşaň o, dogýaň, görgüsini görýäň, soňam ölýäň. Haçan ýaşaýaň? Ol bir gyzjagaz plakat bilen çykypdyr. Rodilas. Näme görgüsini gördüm, indem umiraýu diýip. Türkmeniň ýaşaýşam şonda ala. Hawa. Hawa, indi näme diýmeli? Bir tane lozung galýar-da bärde. Her kim öz gelejegi üçin özi göreşmeli. Hawa. Biz-ä 5 ýyl göreşdik halk üçin. Maňa meň özüm alyp göreli. Men meň çagamyň hemme zady, maşgalamyň hemme zady ýeterlig-ä. Ýa-da siziňki. Men-ä ýaňky pensiýada dynç almaly wagtym. Men ondan soň soň alaýyn diýer ýalak ýagdaýymyzam ýok. Soň o taýda garaňky ýeriň içinde owa men otpuska gitjekmi, nirä gitjek? Ýok, bar diýýär. O dünýede-de durmuş bar diýýärler. Din, dinde şeý diýýär. Owa. Aý bu o dinine-de ynanamzok biz. Owa. O näme etjek bolsaňyz şu dünýede ediň diýýär. Biziň agamyz bardy. Maňa neme edip ýörmäň, soň ölemsoň üstüme ullakan bir daş galdyrsyňyz, aşagyndan çykjak managam ýok. Näme etjek bolsaňyz şu wagt ediň diýýärdi. Hawa, dogry, gaty dogry aýdypdyr. Gaty dogry aýdypdyr. Ine, şonalak Türkmenistanyň ne nemeleri, hawa, ýa şuňa biziň ýaňky FETÖ barada aýdan nemelerimize, nemeleri ýagny garşylyklary bar bolsa, o çykyň aýdyň, hiç biz nemämiz ýok, ýalan diýiň, o biz ýalňyşýan ýerimizem bolmagy mümkin. Ýöne men-ä şuny öwrenip ýörün-dä. Sebäbi şularyň işleýiş nemesi, ýagny bäş klasly hojaň ýa imamyň bilip biljek, neme edip biljek nemesinden aşýar-da. Onuň şunuň aňyrsynda kim bar? Men meni gyzyklandyrýan şo zatlar. Onuň näme üçin edilýär? Dünýäni koordinir etmek, nem etmek o kime gerek? Birlerine gerek bolmaly-da. O kıtalar arasy imam diýip bir neme wezipe barmyş. Şo özüni şonda alak görýär diýýär-de. Bu görgüli. Eh. Owa. Häzirem diri. Ýaly şol. Ha diri bolyn Demedi. Amerikada ýaşaýan bolmaly. Owa, owa. Bolýa Ogulnur ştaýda gutaraýaly. Hawa uzagam, uzagragam çekdi bi. Bir, bir sagatdan hem geçdi. Bolýa. Sag bol Ogulnur. Owa. Çagyryp şeýdip gürledip durmak da gerek käte. Bolýa onda watandaşlar sizem sag oturyň ýene görüşeris.